بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى بونك alacak görmüşümüz näme el-istigâfetu ve zebhul qurban. Näme ibadetin görnüşüne girýän zatlaryň ýene biri. Aslında näme dedik ibadetin görnüşleri kan. Şu kitapda agdalyanlar näme iň esasy görnüşi we iň kan näme şirke düşülýän görnüşi. Inneki alacak görnüşümüz näme el-istigâfe. Bulam näme qıssananda kömek soramak. Edil isti'ane bilen ikisi barrak, yani isti'ane näme umumy kömek soramak. Emma istigâfe näme ayratin qıssanan halynda näme soralan kömegi arapça istigâfe diýilýär. Arap dili näme baýdil, bilen dillemeler garip diller. Umumy mesai näme soralan kömegi el-isti'ane diýip atlanýarlar. Ve adam bir qıssananna näme eden soragına kömegine de näme el-istigâfe diýdiler. Näme diýär şerhi? El-istigâfetu naw'un min el-isti'anati lakinnaha akhas. Istigâfe de näme isti'ana bir görnüşi diýär. Ýöne isti'anadan bir näme aýratin bir has suraty bar diýär. Olam yani qıssananna diýränne soralan kömege näme istigâfe diýilýär. Şoň üçin isti'ana am bolýar. Umumy ýagdaýynda kömek soramaklyk isti'ana, emma qıssanan halynda näme kömek soramaklygy istigâfe diýilýär. La li'annaha la takunu illa fi umurish şidda. Näme üçin istigâfe diýilsen istigâfe näme kösenen qıssanan halynda näme edilen kömege edilen soragy näme talap edilen kömege istigâfe diýdiler. Enfal surasynyň 9-njy aýatynda näme diýär Allah Taala? İz testagîthûne rabbakum festejâbe lekum. Haçanna siz qıssanyp Rabbiňizden kömek soraňyzda diýe festejâbe lekum. O Rabbiňiz size näme jogap berdi we kömegini ýardamyny indirdi diýe. Bu nerede bolan? Bedir savaşynda bolan. Şunuň Bedir savaşynda näme Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qıssanyp dile getýär. Näme diýe ey Rabbim diýe. Ýeriň ýüzünde ýeketek saňa ibadet etýän ene şu cemaat diýip näme Bedir jeňine çykan näme 300 näçe sahabasyny gorkady. Şular häzir öldürilse, garylsa ýeriň ýüzünde saňa ibadet etjek galanakdy. Şoň üçin bize kömegiňi, ýardamyny indir diýip näme dile getýär. Qıssanyp. Şonda Allah Taala näme diýär? Siz şeýle halyňyzda kömek soradyňyz. Men size kömek berdim. Wa hatta iz testagîthuna rabbukum. Qıssanyňyzda diýränne kömek soraňyzda o Rabbiňiz size näme festejâbe lekum. Näme dogadylanyň kabul etdi we öz kömegini, ýardamyny size indirdi diýär. Şoň üçin bir insan näme hoş wagtyna da kömegi ýardamy Allahdan gaýrydan soramaklygy haqqy ýokken we qıssananna diýränne de näme Allahdan gaýrydan kömek ýardam soramaklygy haqqy ýokken näme üçin? Sebäpden biziň Rabbimiz näme şeýle wagt soralan kömegi de berýän eken we qıssanan wagt soralan näme kömegem saňa berýän eken. طيب هذا في وقعة بدر. Yani şu ayet kaçan boldy? Rasulullah nerede qıssanyp sorady? Bedir jeňinde. Näme üçin? Lianna ishtadda al-amru bil muslimin. Sebäp diýsen näme şu Bedir jeňinde musulmanlaryň sany kafirlerden kan azdy. We ýeriň ýüzünde ýeketek birinji döran islam goşundam şody. Şoň üçin Rasulullah näme qıssanny musulmanlara näme gatbyr agran düşdi şu kafirleşgeri. Şoň şeýle näme festagâsu bi rabbihim. Näme Rasullahdan başlap ashablaryna şeýle hemmet ellerini alyp näme zarinlar Rablaryndan näme kömek soradylar. Lakinnaha akhassu min al-isti'an. Ýöne ol soralan kömek näme umumy hoş wagtyna gedip berende edilen soragdan kömekden näme aýratin suratdadyr. Näme üçin? Sebäp diýsen ol li'annaha la takunu illa fi halati şidda. Diýsen oňalyk sorag näme qıssananda näme edilýän sorady. Şoň üçin olar qıssananlaryna kömek soradylar we Allah da olara näme kömek ýardamyny indirdi. Şoň üçin feyejibu ihlasul istigâfeti lillahi azza we jalla. Şoň üçin qıssananda da näme kömek ýardam gerek bolsa halisan lillah bir arassa Allahdan soramaklyk bize wajib bolýar. Şoň üçin pikir etmeler hoş wagtyma näme Allahdan sorasam qıssanamda başgalardan sorasam bolýanlar näme öýtüp pikir etme diýär. Hoş wagtyna Allahdan näme kömek soramaklyk wajib bolýar, qıssananda da näme kömek ýardamy istigâsany arassa Allahdan etmeklik wajib.
Ve la yecuzul istigafatu bil amwal. Son şu näme biz düşüncelerimizi düzeltmeli. Öllerden näme yardım kömek soramokluk bolmaya. Ýöne gynansagar näme islam men musulman diýenden köpüsi näme iza waqa'u fi şiddetin qynçylyga kösence düşseler näme etýärler. Gönümel öllerden, öwliýalardan näme kömek soraşyp olan atlaryny näme düzde bolsunlar, deňizde bolsunlar, dağda bolsunlar näme falan pirde, falan şeyh, falan hojada, falan öwliýa näme yetişin dat, bidat diýip näme olan atlaryny çağıryp olardan kömek sorap başlaýarlar. Ve hâzâ min gıldati şirkihim diye. Bu zat näme müşrikçiliğin näme ağır suratu diye. Şeydi ben näme şu döwrüň islama ödüni ýön koýap şirke düşýänleriň fasaru aglada şirke min el-awwalin. Olan şirki näme awwalky müşriklerin şirkinden näme erbet boldy. Näme üçin sebäp diýsen awwalky müşrikler şirk ederdiler fi halatir raha, hoş wagtlarynda. Bol wagtlarynda şirk ederdiler. Yani fi hali şiddeti, yani gıssanan hallarına, diran hallarına önkü müşriklerim näme yuhlisuna du'a wal istighathata lillahi azza wa jalla. Dua dileglerini, kömek yardımlarını arasda bir Allah'dan sorardılar. Näme üçin? Sebäp diýsen olar bilýärdiler näme şu gıssa hallarına olary Allah'dan başga hiç kimin näme gutulluryp bilmejekligini, yunqizu yani gutullar ýardymy. Näme sebäp diýsen ol müşrikler näme bu atqylardan akyllydylar. Gıssananlarına diýilenler, şo musibatlaryndan, näme şo kynçylyklaryndan Allah çykarmasa, Allah kömek bermese başga hiç kimin kömek ýardam bermejegini bilýärdiler. Şeýdibem gıssananlarına diňe Allah'dan näme kömekler, ýardamlar soraýarlar. Emma müşriku hada zaman, emma näme şu zamanna şirke düşen müşrikler olar nämetdiler fe innahum alal aksi tersine. Gıssananlarına näme Allah'dan başga hemme zat näme ýatlaryna düşýär. Hemme zaty çağırýarlar. Bir Allah'ın çağırynaklar. Hoş wagtlaryny näme tawhidi siraýarlar. Bir Allah'ın çağır, Allah Taala yüzlemin şükür, edenine şükür, etçegine şükür diýip näme musibat ýok, kösenç ýok, kynçylyk ýok, näme agzlaryny dolduryp musulman salat gurulýarlar. Emma çalaja näme hayatlary gysylyp, ırsklar näme dararyp birisi tutulup, birisi hastalanıp başlaverse, näme Allah ýatlaryna düşenok, Rahman ýatlaryna düşenok, bony plan ulyar etdiňmi? Plan pire ýakyllyňmy? Planyň duduny berip gördüňmi? Plan ýerik gidip gördüňmi? Planyň çağıryp gördüňmi? Birem näme secde gaýdyp, aragyndan, zynagyndan toba edip, secde gaýdyp, ağlap, Allah'dan dilek gördüňmi? Allah'ın ýoluna sadakalar, gurbanlyklar berip gördüňmi diýýäni ýok. Şeýdi ben näme birinkiler iza waqa'u fi şiddetin qıssansalar ağır ýagdaýlara düşdiler näme etýärler istighasu bi gayrillah Allah'dan gayri näme zaryna çağıryp näme kömek sorap başlaýarlar we näme erbestadan bi esma'i ma'budatihim nadu atlaryny tutýarlar plan pir näme her kim çağırýanmasa şo pirlaryň ady ödýänlerine belli. Tayyip, bu näme el-istighatha ibadatyň näme iň uly görnüşleriň näme biriken. Olam gyssananda kömek soramak şoň üçin musulman adam näme hadarda bolmaly, ägäde bolmaly, gyssan diýre nähilek ýagdaýa düş. Sen ilmiň ýaqyn bolmaly, şek şübhäň bolmaly, Allaň saňa näme ýetişjekligine we Allaň saňa näme kömek ýardamynyň desine injekdigine. Bu ibadatyň näme bir Allaň hakyna edilmekligini bilen bolsak näme we zabhul qurban. Qurban näme ýaqynlaşmaklyk. Qarib sözünden. Allah ýaqynlaşmaklyk üçin çalynýan damaklar, janlylar näme hemmesi bir Allah'ın ýoluna çalynmaly. Allah'dan gaýryň ýoluna ýaqynlaşmaklyk üçin. Ya olardan hayır umid etmek, hayır umid edip, ya da olardan bir beladır beterleri dep eder diýip, ya hassamy gutulduryp, gaýymy tapyp, näme tutulanymy boşadyp, alal edip, getirer diýip, näme hiç umidler edip, näme Allah'dan gaýra qurban ýaqynlaşmaklyk üçin näme damaklar, janylar çalmaklyk bolanok düşündiňmi? Qurbanlyk üçin çalynýan damaklar näme qurban Allah ýaqynlaşmak diýmeklik. Biz qurban bayramyny damak çalýar, Allah ýaqynlaşmaklyk üçin. We başga da näme haýsy damak çalmaklyk ibadete girýärmi şolaň hemmesine niýetimiz Allah ýaqynlaşmaklyk bolmaly, Allah şükür etmeklik bolmaly, Allah'dan razylygyny we onuň jennetini umid etmeklik bolmaly. Ýöne şu taýda näme damak çalmaklykda bir düşünmeli adamyz we olam näme damak çalmaklyk ala qismeyn iki görnüşli bolýar diýip düşündiňmi?
Barıncısı näme? El-zebhu lil-akl. Bir yemek içmek üçin damak çalýar. O biziň meselämizde giýär. Şunuňmy? Horşluk diýip bir maňaly, halazilniňe eti utardy, näme? Bismillah, Allahu akbar damagyny çaldy da näme? Halazilniňe bas. Ya da gassap magadyny bir öküz ýypdy satmak üçin. Bunda näme şirk edilen ha? Şunuňmy? Bunda hiç kim näme? Aýşa ýadyna şuna goýýşan. Näme diýär? Bismillah damagyny çalýar, şirk emedenak. Ya iyya ya aktiya satya. Bu näme eti üçin, satmaklyk üçin, sewda üçin bu biziň bärimizde giýenap. Ýöne näme bulam halal ediljek bolsa näme diýe we bulam halal ediljek bolsa hukmany suratda bismillah diýip ağdalan bolmaly. Yani bismillah diýip damak çalınmaly. Näme üçin? El-En'am surasının 120-nji aýatynda Allah Taala näme diýär? "Ve la ta'kulu imansiz mimma lam yuzkar ismullahi aleyh" diýär. Näme çalynanna näme Allah'ın ady ya ağdalmadyk janlylar diýär. Haçanna bir janlyň damak çalynanna bismillah diýilmedimi? Şonu siz iman diýär. Bol biziň bärimizde giýenler. Emma biziň bärimizde giýýän näme? Damak çalmaklygyň, gurbanlyk kesmeklikleriň ikinji bolmuş olam ez-zebh ala wajhi at-taqarrub lillahi azza wa jalla. Yani Allah Taala yaqinlaşmaklyk üçin Allah'dan näme ırzalyk, cennet, hayır umid edip näme onu ırza etmeklik üçin umid edilip näme çalynýan damaklar bolan tutulýar. Ana şoňalyk suratda çalynýan damaklar näme? Allah'dan gayri hiç kimin ýoluna çalmaklyk bolanok, hiç kimin şanyna çalmaklyk bolanok. Sebäp diýsen näme? Fa hada naw'un min anwa'il ibadati diýär. Sebäp bu näme Allah ýaqinlaşmaklyk üçin çalynan gurbanlyklar eýem ibadetin görnüşine girýär. Mysal üçin kerabhil azahi gurbanlykda çalynýan gurban damaklar. Biz gurbanlykda damak çalýar näme üçin? Qurban bolmak üçin. Qurban nimek? Yani qaryp sözünden ýaqinlaşmaklyk üçin. Yani Allah Taala ýaqinlaşmaklyk üçin sebäp diýsen näme? Allah Taala gurban gününe iň söýýän nady näme? Köp damak çalynmaklyk, uly ibadet. Şunuňmy? Ya muhasına zabhul hedi damak çalmaklyk, hedi gurbanlygyny çalmak. Hedi näme? Mysal üçin bir adam näme? Bir mewsimde, haç mewsiminde hem umra hem hac etse, ha? Şo bir mewsimde iki ibadet näme? Etmekli Allah maňa miyesser etdi diýip näme? Şükrana damagyny çalmaly bolýar. Ana şoňa el-hedi diýilýär. Şunuňmy? Kimde kim temettu hacını etse, ya qiran hacını etse näme? Hukman näme? Ýagdaýy bolsa şo gurban çalmaly. Şo çalynan gurbanlygy hedi diýilýär. Şunuňmy? Kimin ýagdaýy bolmasa oğanyň agyzy beklemeli. 3 günden şo haçda bekleýär, 7 günden öýüne baran soň bekleýär. Yani kimin ýagdaýy bolsa näme? Bir mewsimde näme? Umra bilen hac bilelikde etse, ol bir uly bagyt, ol bir uly nygmat şükür edilmeklige näme? Hakly. Şoň üçin şo şükür edilmeklige näme? Çalynan hedi damagyna näme? Bir Allah'ın arzalygy üçin oňa yaqinlaşmaklyk üçin çalmaly. Wa edil şoňalygam näme? Zebhul aqiqati lil mawlud. Çağa da gon üçin näme? Şükrana üçin Allah Taala şükrana gulunan bolmaklyk üçin näme? Yedilenji gününe damak çalmaly. Şoňa aqiqa diýilýär. Oğlan zurriyat berse Allah Taala iki sanak damak çalmaly bolýar. Gyýyz zurriyat berse de näme? Bir damak çalmaly bolýar. Ödem yedilenji gününe başaran adama başarmasa yedilenji gününe başarmasa 9-njy gününe başardy. Ol näme? Ol 14-üne goýmaly. 7-nji gününe, 14-njy gününe, 21-nji gününe. Ondan aňyrda haçan ýagdaýyň bolsa edi bermeli. Inne edil şoňalyk näme? Enelemmiz atalarymyzyň ilmi ýetmän, öwreden bolmanlygy üçin biz dogamyzda biziň aqiqamyzy bermedik bolsalar, biziň özümizde aqiqamyzy bermeli bolýar. Şunuňmy? Desem näme? El-mawludu murtahanun bi aqiqatihi diýär. Näme dogan çağa şo aqiqatyna näme bagly bolýar. Ya ulamalar näme aqiqaňam edilmekligine iki tane hikmet dağladılar. Bir hikmeti näme? Ulluk çağa, ulluk ýaşyna yetmedik çağa ölse şefaat etýär. Şunuňmy? Ulluk ýaşyna yetmedik çağa ölse enesinin atasy näme? Cennete salmasa girmez diýär. Şefaat eder diýär. Ýöne ulamalar näme diýär? Haçan şo çağalar şefaat eder diýär, en atasy şoňa aqiqa beren bolsa diýär. Şunuňmy? Yani çağalar ulluk ýaşyna yetmän ölse şo şaňa şefaat etjek bolsa aqiqatyny sen beren bolmaly. Emma sen şolaň aqiqatyny bermedik bolsaň sen şolaň şefaatyndan mekruh näme? Mahrum diýär. Bir sebäbi şu diýerler. Başga bir alimler näme diýär? Yani aqiqadan başga maksat bar diýär. Olam Allah Taala şu çağan yaradanna diýär, bir topar haýyrlar ýazyp goýar diýär şoň maňlaýyna. Şo haýyrlara şert etýär diýär. Şunun enesi atysy şuna aqiqa berse berjek diýär. Şunun. Sen aqiqa bermesen eýär näme? Şu aqiqa baglan goýulan
bir topar hayırlardan çağan mahrum etýän diýär. Ne haýsyny alsagam utulşakan, düşündiňmi? Birinjilen kıyın alsagan ama sen özüň çağalan şefaatından mahrum boljakan. Ýok, ikinji ulamalyň sebäbini alsagam sen öz bagryňdan önen çağany bir topar hayırlardan näme mahrum etjäken. Şoň üçin näme hakykan hukmuna da ulamalar näme iki mezhep, bir mezhep wajib diýär. Etmedik ýagdaly etmedik günahkar. Bir mezhep ulamaýa näme diýär? Bekedilen sünnet diýär. Etsen gowy etmesen hem näme ulu bir günäsi ýok diýerler. Ýöne näme bilen öz saýlap alýan mezhep ulamalyň delillerinden, hadislerinden kanagat alınmaly näme wajib. Ýagdaly bolan adam näme çağasynyň hakykatini bermeli. Şoň üçin kimde kimin oğlu ýady bolsa, yedilenji ununy saçyny tyrmaly we saçynyň agramyndan näme kumuşyň pulundan näme zekat bermeli. Çağasynyň saçy 2 gram bolsa, barya görýä kumuşyň gramyny açadan 10 jüne 10 manat bolsa 20 manat sadaka bermeli bolýar. We näme şo yedilenji ununy näme damak çalmaly bolýar. Iki janly oğlu ýadyna gyýyt perden bolsa näme bir janly. Şulam näme şu hakykada näme bolmaly? Allah üçin çalınmaly. Düşündiňmi? Malik wawazanyň ýolunda bolmalylar. Plan pirin, plan hojaň ýolunda bermeliler. Sebäp isen näme? Oğul berýän, gyýyt berýän, zürriyet berýän kim? Allah. Düşündiňmi? Ýöre käbir nadan adamlar käbir öwliýalara ýykylmaklyk näme? Oğul almaklyga sebäp. Plan öwliýa ýykylmak, gyýyt almaklyga sebäp diýilýän bolsa näme? Allah Teala berýär. Olar hiçden näme sebäpden ol diňe näme adamlaryň şeytanyň adamlary Allah şirke näme düşürmeklik üçin tapýan rowaşlaýanlar. Şoň üçin kime bir perzent gelse de şu ıgtikad etmeli. Ananmal iman etmeli. Şu perzendi maňa beren Allah we çalynjak damaklarym diňe şonuň näme ırzalyk üçin bolmaly we şoňa şükür edilýänligi üçin bolmaly. Ve her sününe bir canlı diýilýän adam ýok. Şunun her sününe bir canlı diýilýän adam ýok. Yarhamkallah. Şoň üçin näme agrat, yeňilat diýilýän olanlar näme bary biderek zatlar. Kimiň näme çağasynyň ady peýgamberleň ady bolsa, ýa öwliýa ulamalaň ady bolsa, näme asla näme diýerler? On garamaýak dakmallamış. Şununmy? Garamaýak dakmallamış. Garamaýak kim? Asly hoja bolmadyk ýa şeýh bolmadyk. Bir topar olar näme monopoliýa edenler. Näme din ilimlerini özlerine bağlap koyunlar, bakillik edenler, dinarlık bilen, mollalyk bilen näme hüküm sürüp näme gol astynda saklamak istedenler beýleki adamlar. Şoň üçin aslyň hoja bolmasa, ýa aslyň şeýh bolmasa näme agarat tapmak bolanokmuş, ýa hajybaş bolmak bolanokmuş. Biz bilýäs bu tek oglanlar näme hajybaş boldy. Benne Allah Taala näme benliliginden boşatsyn. Bu tutully bolyn ulil gurrun etdi. Bu asly garamaýak däme buň diýişýärler. Hoca şeyh amadal hacıvaş bolup näme iş waka diýär. Düşündiňmi? Ol hacıvaş boljak adam hoca işan bolmaş, şeyh bolmaş. Ya adın Abdullah, Abdurrahman, Muhammed, İbrahim bu alagatlara moda näme aňryň öwliýatlardan, şeyhlerden, hojalardan bolmasa näme ölýämiş. In öldürmejek adam näme gidip her sünnüne 12 ýaşaýan näme ýylla bir janny Malik wawazanyna, Malik azdardy. Onda bunda näme şu taýda oturan maşeýnik hojalar, şeýhler näme juwtyna bir janny ýa ahylyna bir janny näme dank gaýt bolmuş. Bu zatlar näme bary biderek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme ahabbul esma'i ila Allah Abdullah we Abdurrahman. Allah'ın ýanyna iň söýgülat Abdullah we Abdurrahman. Garamayam dakmaly bunu hojada dakmaly, şeýhem tekede ýomut hemme kişi dakmaly, hemme musulman dakmaly. Ve näme başga bir hadisinde peygamberlerin atlaryny nakyn diýär. Peygamberlerin atlaryny dakyn diýär. Dakyn diýende ummatyna yüzlenýär. Bir kısana tira, bir kısana gatlaga yüzlenýär. Şunun şoň üçin näme çağalanmady, gowy atlar dakmaly, peygamberlerin atlaryny dakmaly. Goýan hyalak Abdullah, Abdurrahman, Abdulkerim, Abdurrahim bunlara atlar dakmaly we şükür edip hakykatny etmeli. Hadihi zabaih ibadetun. Yanqi suratdaky edilen näme çalynýan damaklar hemmesi ibadet. Şunun goşa sanna näme owadan Toyota Camry alsaňam näme sadaka berjek bolsaň Dawudjanyň ýoluna çalmalylar näme şo owadan Camryň saňa beren näme Allah Taala şükür edenin üçin çalmaly. Şu zatlaryň hemmesi näme diňe Allah üçin näme ýakynlaşmak niýetilen damak çalmaly. Ondan gaýryň ýoluna näme ýakynlaşmaklyk üçin çalmak bolanok. Inni birden bir esseneme. Femen zabaha li gayrillah ala wajhi at-taqarrubi fa innahu yakunu mushrikan ash-shirk al-akbar. Inne kimdekim näme şu zatlara hasyl boldy. Ogly hasyl boldy, gyýdy hasyl boldy. Öýdi keldi, maşyny hasyl boldy, hassasy butuldy, gaýyby gaýdyk geldi.
tutsağı bennilikten boş boldy. Näme? Damak çaldy näme? Allah şükür edip däl. Allah ýakynlaşmaklyk üçin näme? Çağıran, yıkılan öwliýalaryň gabrlarynyň näme? Ýoluna, şolara sag bolsun edip şükür edip, şolara ýakynlaşmaklyk üçin birden ki yine şungalyk musibatlara düşäýsem, yine näme? Meni şu musibatlarymdan halat eder dip näme? Şu öwliýalaryna, pirlerine, gabr tümmeklerine ýakynlaşmak üçin damak çalaýsa, onun eden zady näme? Ul şirk bolýar. Milletten çykarýan, dinden çykarýan näme? Şirk bolýar. Şoň üçin näme An'am surasynyň 162-nji aýatyny Allah Taala näme diýär? Kul buyruk kime? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kul limek Arap diline näme? Buyruk işi. Kul ente ya Muhammed dedi. Ayt ey Muhammed ummatyňa zaret, äşgaret, şu zatlar belli, täkitlep ayt. Näme zatlar ol bellenip, zaredilip, äşgarlap aýdylanlar. Enne salati. Meniň okaýan namazlarym, etýän doga dileklerim, we nusuki, we näme? Qurban kesýän damaklarym, we mahyaya we dirlikde etýän zatlarym, we memati ölümden soň bana beriljek ediljek zatlaryň hemmesi lillahi rabbil alamin. Alem jahany ýokdan bar eden näme? Allah üçin bolmalydyr diýär. Bizim öllüğümüz dirligimiz, eden ibadatlarymyz, doga dileklerimiz, çalan kesen qurbanlykdyr janlarymyzyň hemmesi kime bolmaly? Rasulullah'ın zar edip bize aýdyşýarlar, olum Allah'ın buyrugy esasynda etdi. Lillahi rabbil alamin bolmaly. Alem jahany ýokdan bar eden näme? Alem jahanyň Rabbina ýeketek ibadata haqqyly bolan näme? Allah bolmaly. Nuştadaky nusuki diýen söz näme ayetde? Ez-zebhu ve qarranahu ma'as-salah. Näme nusuk diýmek? Yani zebh damak çalmak. Bizim namaz bilen näme bile getirdi. Yani namazlar Allah için okulşýarlar. Ve näme çalınan qurbanlyklar, kesilen janylar, damaklar hemmesi näme? İbadet şeklinde, yakınlaşmak şeklinde, şükür şeklinde bolsa diňe Allah'ın ýoluna bolmaly, Allah'dan gaýryň ýoluna edilmeklige näme? Uluguna dinden çykarýan şirk bolýar. Emma eti üçin, sowdaty üçin edilen janylar, kesilen janylar ol biziň bäbimizde näme? Girenak. Tayyib. وقال صلى الله عليه وسلم وقال سبحانه وتعالى كوثر فذكن زايتنا näme diye fasalli لربك وانحر. Yani näme fasalli buyruk fi'l el-emr. Oradan fasalli fi'l el-emr meczum ve alamet cezmihi näme? Harf el-illa. Buyruk kime? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sen namaz oqandy diňe Rabbin üçin oqady. Rabbindan başga hiç kim üçin namaz oqama. Namazyň içinde näme? Namazyň içinde doga dilek var. Namazyň içinde secde var. Namazyň içinde ruku var. Yani namaz oqandy, doga dilek edende, secde edende, ruku edende, har delil bolup näme? Peselip durangdy. Diňe Allah'ın öňünde boldy. Diňe Allah'ın öňünde etdi. Wanhar ve näme? Damak çalanda da näme? Allah'ın ýoluna çalýar. Nahr bilen zebhın tapawdan ulamalar näme diýär? Kiçi boyunlu bolan haýwanyň näme? Damagy şu kellen başlayan yerinden çalmaklyga zebh diýilýär. Ma boynu uzun haýwanlar, sygyr ya jirafa ya düýe, olaň näme? Damagy boynunyň eginden çykan yerinden kesilýär. Oňa zebh diýilýär. Nahr diýilýär. Boynu uzun haýwanyň boynunyň çykan yerinden kesilse nahr diýilýär. Ma boynu kelte geçi goýun buňala haýwanyň näme? Kellesinin başlanýan yerinden kesilmeklige näme diýilýär? Zebh diýilýär. We tersine edilse de tapaw diýär. Zebh edilýän, nahrından kesilse nahr edilýän, zebh edilse tapaw diýär. Şunuňmy? Haýsyny esleňen tapaw diýär. Ona asyl näme? Edilip gelýän näme? Boynu uzun haýwanyň boynunyň çykan yerinden, boynu kelte haýwanyň näme? Boynunyň gutoran yerinden kesilýär. Tayyib. Şota şunama Kawthar surasynda näme buyruk wa Rasulullah ya namazlaryny we hatta kesýän qurbanlyklaryny hemmesini kim üçin bolsun? Rabbiňe ýakynlaşmaklyk üçin bolsun diýär. Ştada da näme Allah Taala näme qarana nahra ma'as salat. Näme damak çalmaklyk ibadatyny namaz etmeklik ibadaty bilen näme bile ýollaşa getirdi. Fekema bundan diýjek bolýanlar näme Allah Taala fekema ennehu la tejuzu salatu li gayrillahi فكذلك الذبح والنحر على وجه التقرب لا يكون إلا لله. Namazyň Allah'dan gaýra bolmaýşýalyk edil şoňalyk näme? Damak çalmaklyk, qurbanlyklar kesmeklige näme? Ýakynlaşmak suratynda kesilenne Allah'dan gaýra ýakynlaşmaklyk üçin näme? Kesilmeýä, çalınmaýa diýe. Enne kimde kim näme? Femen zebaha yetaqarrabu ila meyyitin. Enne kimde kim ýakynlaşmaklyk üçin damak çaldy, qurbanlyklar kesdi, bir ýatan öle ya bir näme tümmege ya bir näme gonum maşa gonum şulgo qabr şuda urda qabr paralan edişýärler olaň etýän näme bolýar milletten çykaran islamdan çykaran uly şirk bolýar şonuň üçin näme musulmanlar bu zatlardan
ägelenmeli. Ve bundan ägelenler gorkudup Rasulullah näme diýär? Bu hadis Müslimde gelýär we İmam Ahmed rahimahullah da gelýär. Ali radıyallahu anhu rivayet etýän hadisi. Näme diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? La'anallahu men zabaha li gayrillah. Allah gargyş etdi diýär, näme? Ondan gaýra damak çalan diýär. La'annama at-tard. Manisi, la'nın manisi at-tard. Yani qowmak. Yani Allah rahmetinden qowannur diýär. Yani şoňa Allah'ın rahmeti näme haramdır. Ol Allah'ın rahmetinden, razylygynyň, cennetinden mahrumdur. Ol betbagat utulan kim zabaha li gayrillah. Allah'dan gaýra damak çalan diýär. La'anallahu men la'ala walidayhi. En atasına few gargyş edene Allah gargyş edenler diýär. La'anallahu men awa muhdasan. Edil şoň alam. Yerin yüzünde fesat eden adama arka çıkanı näme? Allah gargyş edenler. Bir adamyny gördüň fesat etýär yerin yüzünde. Bidgat ýaýratýar, şirk ýaýratýar, zina ýaýratýar, küfür ýaýratýar. Awa kim şonuň eýe çykdy? Şonu gorayançy boldy. Şo näme mel'un. Allah şoňa da gargyş etýär diýär. La'anallahu men gayyara manaral ardy. Edil şoň alak näme? Yerlere dikilen gazıkları ütgötýän adama da Allah gargyş edenler diýär. Nähile 4 gazygyny dikken şu men yerim diýär. Beýleki gelesen gazıklaryny süýşürýär. Şundyňmy? Mel'un şolam. Şundyňmy? Sen gazygyny eýlek ýa beýlek süýşürip sen diken gazygyny ütgötýär. Sen näme? Gazygyny ýerine ütgötüp sen yerinden kesip alýar ýa oň yerinden kesip alýar. Gayyara manaral ardy diýdik. Şo yere dikilen gazyklary ölçek üçin men yerim sen çägin. Çäg üçin näme? Çäkler belli bolmaklygy üçin. Ahyllar, howlular belli bolmaklygy üçin näme şuňa çenni il köpçülükne gazyklar dikilýär. Indi sen gelip näme men gazygymy ütgötýän, öýde ýerim giňeltýän, ýa men ýerimi gysýan näme? Şonu etmeklige näme Allah'ın rahmetini mahrum etýän, Allah'ın rahmetinden näme daşlaşmaklygyna sebäp bolýan amallar eken. Şonuň üçin femin hadihi'l umurul mel'unu men fa'ala. İnne näme şutaýda näme edilen amallara gargyş edilen adamlar kim ezzebhu li gayrillah. Allah'dan gaýra damak çalmaklyk näme gargyşa siňdirýän amal eken, gargyşa sezewar etjek amal eken. Men zabaha li gayrillah ka'an yadhbaha lil quburi yataqarrabu ilayhim liyaqdu lahu hawaijahu. Musaşyn kim damak çaldy näme dawarlar üçin, olara ýakynlaşýa näme üçin hajatlaryny ýerine ýetirerler. Barya Aýşan janyň näme başynda damak çalýar, soňra näme doga dilegler etýär, näme oňa ýakynlaşyp. Ondan baryna hastamy gutulur, dalime şefa berdiýär. Şuňa alaqatlar etmeklik näme melgunlyk etýär, uly şirk etýär. Aw yadhbahu lil jinni min ajli alla yadurruhu. Ýa-da gitýär näme jinnlara ýakynlaşmaklyk üçin damak çalýar, özüne ziýany ýetmez ýalar. Şoň üçin näme jinnasa oň ýanyna, buň ýanyna barýar, olara näme diýär? Sen dermanyň näme plan gawragykda ak tawuk çalýar. Plan ýerekde gara tawuk çalýar. Plan ýere barda bir janyň damagyny çal. Şeýsen sen näme hassan gutulur ýa öz gözüňe görünýän näme al arwahlar gider diýär. Bulam gidip näme şo jinnlara ýakynlaşmaklyk üçin imanyny giderip näme Allahdan jyda düşüp o jinnaň näme eziýetlerine gutulmaklyk üçin olara ýakynlaşmaklyk şanyna näme niýetde bir damak çalýar. Buň etýän adam näme mel'unlyk dinden çykarýanlar. Kema yef'alhu ba'dun nas edil kawra adamlaram iza nazala manzilan jadidan yadhbahu lil jinni min ajli annahum la yadurrunahu fi hadha al manzil. Bu bizde bazı Araplarda da baraken kawra adamlar näme bir täze öýe göçdi diýär. Täze öý alsa diýär. Näme şu öýde öň eýeler ýaşanmasa, şu öý howlu öň jinnar zatlar ýaşanmasa bize ziyan bermesinler diýip damak çalýar, jinnara ýakynlaşmaklyk üçin. Şu da adam näme şirk, uly şirket diýär. Yadbahu indal bab, näme gapyň agdyndan näme damak çalýar we yarushu min damihi alal jidran we hayatlarna şoň näme deminden, ganyndan näme sepeleşdirýär. Näme jinnar alar wagtlar näme inni bize näme ziyanly bermez, biz bulara ýakynlaşmaklyk üçin bir jany çaldyk diýär. Şunu. Öň müsürün ählem şeýler eken islamdan öň. Yilla bir gerek näme niller ýatyndan jinnar çykar eken. Çykyp näme gorkudýan eken müsürün halkyny. Şonda müsürün halkyny näme etýän ekenler? Iň owadan gyýyzlaryny bedäp beslep niýledýän ekenler. Şunuňmy? Ondan şo jin näme şo gyýyz bilen zina edip soňam öldürüp jesedini ýedýän eken. Şeýdi we meni jinnar koşaşyr eken. Yilla şeýder ekenler. Şunuňmy? Yilla şeýder ekenler. Etmese giýja galibetler näme nil qany öwürli bakar eken. Şunuňmy? Nil qany öwürli eken.
Jin gorkudy şu zatlar. Şoň üçin bizde de käbir edilýän zatlar şu planca aýbamış näme? Eýesi giren atmış, krişat uçýarmyş. Şundanmy? Eýe barmyş, planmamış. Ondan näme oňa buňa ýakynlaşmak üçin janyny kesip, jinlere ýakynlaşmak üçin gurbanlar kesip şey işip berler. Bu zatlar dinden çykarýan zatlar. أو إذا قام مشروعا من المشاريع كالمصانع يذبح عند أول حركة الآليات لأجل أن المصانع تسلم. يا ده مثال شنو bir işe başlata diye bir zavod, fabrik, kiçiden ullon bir kärhana raşla diye. Birinci soň näme? Enjamlaryny rahatlaryny işledip başlarına diye bir belalardan, beterlerden, gözlerden, dillerden gorarylyk diye damak çalýar diye. Şunu jinlara, alar wagtlara, jadygoýlara, maşinik mollalara, rahatlara näme yaranjak bolup. Desem olaram näme? Janlysyň zadyny hakyny bermeseň dogala ýalar. Näme jin jagaş, mun jagaş uğrat ýadan bir diýotyny ýakdy ýalan baryp näme? Aparadyň bir diýotyny onsun ýakdy. Ondan on elektrigem düzedi bilen ak, hiç kim düzeden ak. Şo jynyň ýoluna ýakynlaşmadan. Olaň nazaryna. وكذلك إذا قدم ملك من الملوك أو رئيس من الرؤساء يذبحون عند وصوله والسلام عليه تعظيما له ذبح تحية diye. Edil şoň alam diye. Bir ýurdun prezidenti, ya şahy, ya töresi, baýy, şunuňmy? Bir ýurtdan bir ýurda, ya bir owadan bir welaýetden welaýete aşdan näme? Şoňa tagzim hökmüni, şoňa salam hökmüni näme? Poýdy ýere düşen, ya samolýody ýere düşen, ya maşyna gelip düşen bir janyň damagyny. Yemen zat Arap ýurtlaryna edilýär. Biz tarapda edilýän, edilen ak bilemek. Eger edilýän bolsa şo adam näme dinden çykyr, eýem näme? Şol şalaryny, şo hanlaryny, ya şo awraýyllaryny näme? Tagzimlanlar üçin näme? Şoňa salam ber, şol hormatlanlar üçin, şoň gowuna yaramaklyk üçin näme? Ayak basjak ýerine bir damak çalýarlar. Şunuňmy? Şo zatlaryň hemmeti näme? Dinden çykarýan uly günalar, şirk. Emma law kanu yadbahuna lahu walimatan. Emma ezet hormat etmeklik üçin welime, nahar bişirmeklik üçin damak çalyndy. Ol iş ýok. Men bir ýerden bir näme paça mihmançylyga gelipdir. Mihman atandy, ony paça da bolsa, ýaş kiçem bolsa. Näme etmeli? Onu iýdirmeli, içirmeli, damak çalýan nahar üçin. Ol hiç adagan zady ýok. Bir däl müň damak çal. Dogry däme? Ya plan ýerden näme bir ahun gelipdir. Ulama gelipdir. Ya plan ýeriň häkimi gelipdir. Näme ýamol mihman nilýana islamda hormatlanýar. Onu hormatlap näme? Gowy iýdirelik, içirelik, hezzetlärin hormatlaryň diýen manyda näme şaşlyk, şark üçin bir damak çalýan, duýa ýykýan. Ol islamda hiç näme gal. Emma tagzimlap aýak astyna damak çalýan ol bolanok. Tayyip. Inne näme? Inne kalja qawatsynyň gornuşy näme? En-nezr. Nezr hem näme? Türkmenler niyazam diýýärler, aýdylan jahannam diýär. Nezru niyaz diýärler. Niyaz asly parsça bolmamak mat. Nezr arapça, niyazam näme? Parsça bolmamak mat Türkmenler aýdylan jahannam diýär. Edil näme? Doga dile we näme hoşwatyna edilen kömek, hoşwatyna edilen soralan kömekler we gyssananda soralan kömekler çalınan gurbanlar, damaklar näme? Ibadet eken Allahdan gaýra bolan okun edil şoňa. Nezru niyaz aýdylan jahannam etmekligem näme? Ibadet bulam näme? Allahdan gaýryň ýoluna etmeklik bolanok. Indi näme? Bu bäbi açyklamalyny öýleň bileliň nezir diýmek näme? En-nezru huwa iltizamu ibadatin lam yelzam biha ash-şer'u diýär. Şeriat taýdan saňa farz edilmedik bir ibadeti özüňe farz etmeklik. Nezir diýmeklik şo. Şeriat taýdan saňa farz edilmedik ibadeti özüňe farz etmeklik. Asly ibadet şo şeriatda. Ýöne saňa etmeklik farz däl. Ýöne sen şonu özüňe farz etdiň. Mysal üçin, Hassan gutulsa ağız beklemeli diýilen ýer bar Kur'an hadisde. Ýok. Ýöne sen näme etýän? Hassan gutulsa ağzymy beklejek diýen. Şu nedir? Hükmani suratda sen ağzyny beklemeli bolýar. Ya mysal üçin, tutsagym gaýdyk gelse, näme? 10 kilo näme? Sadaka diýen köke. 10 kilo köke sadaka diýen. Kur'an'da, hadisde, icma ulamalarda, mezhep kitaplarda kimde kimin tutsagy gaýdyk gelse onun boynuna 10 kilo näme? Köke sadaka bermeli diýen ýer barmy? Ýok, yani İslamda sadaka vermeklik ibadeti bar dinne. Emma sen näme? Şonu bir zada baglanşdyryp özüňe farz etdiň. Ana şunu nedir diýilýär. Şunuňmy? Şu nedir? Enne. Şu nediri etmeklik näme? Hükmü näme? Nedir? Bir suratda edilse näme? Haram bolýar. Bir suratda edilse de näme?
halal bolýar we İslamda şoňalyk suratda edilmekligine iterliýär we heweslendirilýär. Nähilek suratda nedir edilenine haram bolýar. Şertli edilen nedir haram. Şunu bir näme diýär? Hassam gutulsa näme bir janny diýär. Men boynuma bir janny diýär. Şoňalyk suratda aýdylan janny bermeklik hökmü haram. Rasulullah gaýtarýar. Ol näme? Bahillerden çekilip çıkarlayan näme? Sadaka diýär. Allah Taala näme? Ýakynlaşmaklyk üçin bir janny hassan gutulsa da bermäni Allah hakly, gutulmasa da berilmäni Allah hakly. Emma sen näme? Sewda etýän Allah. Rabbim şu hassan gutulursaňa berjek. Birden takdirde sen diýen wagtynda hassan gutulmady. Allah haklymy? Bir dälle dünýä malyny näme gurban edilmekli. Allah hakly. Şoň üçin näme? Allah bilen sewda edilmeýär, Allah bilen şertleşilmeýär. Şoňalyk şertli edilen nedir? Haram. Şunuňmy? Bir sana gelýär näme diýär? Ahun janny, hassamma, şo gutulsa bir janny aýtjak, bolýarmy diýse, biz näme diýip jogap bermeli? Haram diýär. Bolanok diýär. Şunuňmy? Etdiňmi diýär? Ýok diýse etme diýär. Haram diýär. Şertli etme. Gutulsa gutulmasa bir janny diýär, jezakallah har Allah arza bolsun eden näme? Jannyň sadakany öz dergähinde näme kabul etsin diýär. Emma yo edemek, etjek diýip niyet et, ýa-ni soraýyn diýdim diýär. Näme şo hökmü? Bolanok İslamda haram. Indi bu gurruňy bir eşdipdir de edipdir, näme bir ahunyň ýanyna gelip soraýar. Şoňalyk gurrun etýärler, menem aýdylan janyny etdim diýär. Indi hökmü näme diýär? Buňa eýam ýerine ýetirmeklik wajib diýär. Etmedik bolsa, ýok etme diýär. Aýtdyňmy? Nedir etdiňmi? Ýok diýär. Ýöne etjek diýär. Ýok etme, etmeklik haram diýär. Bir men ilmim ýokdy, bilmädim, edipdirin diýär. Oglum bolsa bir janyny aýtdym diýär. Oglumam boldy, indi näme diýär? Inni gaýdyp şoňal şertli nedire dolanyp barmy? Ýöne şertinde dur ber diýär. Şunuňmy? Buňalyk suratda näme şertli nedir etmekliň hökmü İslamda näme? Haram. Emma bir şertsiz nedir etýär. Ol müminliň häsiýeti. Ahunni. Men bir aýagym meklejek diýär. Allah üçin hiç adam şert edemem. Bolýam diýär. Hemme musulman sen galyk bolaýsa diýär. Biri gelýär plan ahunni 300 goýunum var. Şoň ýasyn Allah üçin gurban etjek. Aýdylan etdim diýär. Birda şert etdim. Ýa şert edemek, näme şu şert edeýin? Rabbim hemmesine demek, täsdiýeni men ýarsyny berjek diýär, ýagdaýyma görä. Bolýarmy diýär, hemme musulman sen galyk bolaýsa diýär. Şertsiz näçe bersen beriber. Şunuňmy? Şertsiz edilen nedir? Ol hatda müminler tarapyndan näme edilmesi söýleýän amal. Şunuňmy? Ne bu näme nedir diýilýär? Inne şu aýdylanjan, şertli bolsun, şertsiz bolsun. İkisiniň hökmüni bilip Allah'dan gayriň ýoluna etmek bolanok. Şunuňmy? Malik we wajan bir ogul bersen sen adyňa bir jan bolanok. Para wiýjan özüň ýal owadan bir gyýyz bersen sen näme şanyňa bir jan bolanok. Şunuňmy? Şu aýdylan janylar Allah'ın ýolundan başga hiç kimiň ýoluna näme aýtmak bolanok. Gözäwliýasy näme oglunyň ýa gyýdynyň gözü şaşardyr. Şoň gözüni utaldyrsaň sen ýoluňa näme 5 kilo kökü aýdylan etdim diýär. Soň Allah'ın izni bilen on gözüniň näme şaşasy ýa-da näme gyýşygy gutully gitýär näme gözäwliýasynyň başyna kökü paýlaýar ýa-da oturan ýerinden şonu niýetlep näme süýjü paýlaýar. Şu zatlaryň hemmesi milletden, İslamdan çykarýan nedirler? Näme diýär? Huwa iltizamu ibadatin lem yelzem biha eş-şer'u diýär. Din taýdan saňa farz edilmedik näme bir ibadatyň görnüşini özüňe farz etmeklik diýär. Şu nedir diýilýär? Tayyip, nedir aýdylan jany etmek ibadatmy? Wa huwa naw'un min anwa'il ibadati. Görýän olam näme ibadatyň bir görnüşken diýär. Allah Teala el-insan surasynyň 7-nji aýatyna näme diýär? Yufuna bin-nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Nibärde näme müminler öwýä. Yufuna bin-nazri diýär. Aýdylan jany etseler yufun. Sözlerine durarlar diýär. Wapasynda tapylarlar, sözlerine tapylarlar bin nezri egerde aýdylan jany etseler. Bul eýam şertsiz edilen neziriň maguluny bulaytdy. Bulayat şertsiz edilen nedir? Bir mümin näme şertsiz Allah ýakynlaşmaklygy üçin bir nedir etse, ol oň näme ýerine şertinde durjakdyr, wapasyny berjekdir diýär. Näme üçin bu mümin şertsiz Allah'syna näme nezirler etýär, aýdylan janylar etýär. Bunu bu ibadatlara iterýän zat näme? Yahafun diýär. Olar gorkýarlar, müminlerde Allah'dan gorku var.
ve kıyamet günden gorku bar. Olar näme yakhafuna yawman şeýle bir günden gorkýarlar diýe. O günüň näme erbetliklerken, gorkul zatlarken, yani kıyamet günüň näme gorkul zatlarken. Şoň şu mümin kıyamet günüň gorkusundan aman bolmaklygy üçin şu dünýede pursat bakan näme farz edilmedik ibadetlerim özüne farz edip näme Allah ýakynlaşak bolýar. Allah'ın dowdukundan, gazabından aman galjak bolýar. Şu ayetde Allah Teala näme fe asna aleyhim ennehum yufuna bin nedri diye. Şu ayette näme diye Allah Teala näme olary asna yani öwgüledi, senarada ol müminleri näme üçin dedi olar eden nezirlerinde näme yernedir. Eden nezirlerinde näme yerine getirdiler. Eden nezirlerini yerine getirdiler. Ve yana Bakara surasının 270. ayetine näme ve ma anfaqtum min nafaqatin ev nazartum min nadrin fe innallaha ya'lemu ve ma anfaqtum näme zatlar infaq etseňiz, sarf etseňiz min nafaqa bolanca zatlaryňyzdan ew nazartum min nadrin ya bir nedir etseňiz bir aýdylan jany ya kökösüýji bu eden zatlaryňyň beren sadakalaryňyň eden nedirleriňiň hemmesini Allah bilýändir diýe. Şunuňmy? Şoň şu näme biz Allah üçin etmeli we näme in gowsundan etmeli. İnne qaranahu ma'an nafaqati was-sadaqati wan-nafaqatu was-sadaqatu ibada. Bu ayetde näme aýdylan janyny sadaka bilen bile getirdi. Ve näme sadaka vermeklige näme ibadet bolsa, onu aýdylan jany bermeklige näme ibadet. Yana Allah Teala näme wal yufu nuzurahum wal yattawafu bil baytil atiq ya Hac surasının 29. ayetinde. Aýdylan jany edenler wal yufu yerine getirsinler aýdylan janylaryny nedirlerini wal yattawafu bil baytil atiq ve näme ol Ka'baň daşyndan näme tawaf etsinler diye. Yani tawaf etmeklige nedir eden bolsa näme tawaf etýän. طيب قرنه مع الطواف والطواف عبادة لله سبحانه. طواف etmeklik bilen getirdi berde nediri. Tawaf etmeklik ibadet Ka'baň daşyna aýlanmaklyk, nedir etmeklik näme ibadet bolýar. Şoň üçin fel vefa'u bin nedri ibadetun. Näme nediri näme yerine getirmeklik näme ibadet. Hada fi nedr at-ta'a. Bu näme haçan yerine getirmeli bolýar, nedir haçan biri tağat zadi, sogap zadi etjek dip nedir es. Emma aňarda käbir adamlar var näme? Nedir fitta. Iza nazara an yatasaddaq. Inne bir näme nedir et ya, aýdylan janet ya sadaka berjek diye. 10 kilo süýji, 10 kilo tuwy, şuňalaplatlar ya 100 manat. Ya iza nazara an yusalli ya da näme şu gije mysal üçin näme 20 rekat namaz okajak dip nedir et ya. Ya iza nazara an yasum ya da bara ya birun ikun agzy beklejek dip nedir et ya. Ya nazara hac yani ama 5 yıllap iyiliğine hac edecek. Ya şu yıl hac edecek deyip nedir et ya. İza nazara en ya'temir ya da nedir et ya umre ziyaret umre edecek deyip. Näme etmeli şular? Näme Buhari, Müslim'de, Buhar'da ve İmam Ahmet'de Aişe'den gelen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? Men nazara en yuti'a Allaha felyuti'hu. Kim nedir edenne näme? Allah Teala itaat edecek deyip, Allah Teala näme gulluk edecek deyip, Allah yakınlaşacak deyip, sogap zatlarda näme nedir eden bolsa de fel yutuya hukmani suratda näme ol nedirini yerine getirsin diye. Ýöne näme bir sınıf adamlar var näme rahmani taglimat bilen gezmän, şeytani taglimatlar bilen gedýärler. Bular tagatlar, ibadetler bilen nedir etmekligiň tersine näme men oğlum bolsa diye oğlumun toyununa 5 yaşlık näme araq içecek diye. Götümden akýança içecek diye adamlar. Şunuňmy? Bu nämet ya haram zady nedir et ya. Allah Teala saňa näme halal perzent berip dur. Sen on doğan günü näme harama bolaýan. Araga ýuwýarlar. Yüzlerini tire üfleýärler. Boyunlaryndan näme itin bokundan başlap doňuzyň bokuna çen nasýarlar. Allah seňe çağrandan bidar, şeytan bidar. Şeytan gaçyp gitýän adamlardan. İnne kim şeyse näme? Emma men nazara al-ma'siyata fe innehu yahrumu al-vefa'u bihi diye. Emma kimde kim näme? Günah etjek dip nedir etse ona näme bolýar? Buna da Rasulullah jogabyny berýär. Näme diye? Ve men nazara an ya'siya Allah fe la ya'sihi diye. Emma kim bir günah zady nedir eden bolsa diye. Ol näme? Allah garşy çykmasyn diye. Allah garşy çykmaklyk bolanok. Ve min nazril ma'siyet. İnne şu günah nedire giren. Günah aýdylan janyna girýän adam näme? En nazru lil qubur. Kabrlar üçin aýdylan nedir jany? Aýdylan jany. Keselli muhtulsa gödöwliýasyna plan jany. Bolanok.
فمن نذر لقبر أو نذر لميت إن kimdekim bir gavra ya bir öle ya bir öwliýan ýoluna ya bir pirin ýoluna aýdylan zanlar nedir aýdylan nedru niyaz aýdylan eden bolsa näme şonuň eden zady näme fe innehu yekunu müşrikan şirken ekber onuň eden zady näme uly şirk eden näme müşrik bolýar dinden çykarýan adatdy bolýar näme üçin sebäp diýsen ol näme sarp etdi Allah'ın hakkında edilmeli näme ibadatyň bir görnüşini Allah'dan gaýry ýoluna diýär. Li'annahu sarafa naw'an min anwa'il ibadati li gaýri Allah subhanahu wa ta'ala. Desen ol näme Allah'ın hakkında edilmeli ibadatyň bir görnüşini näme Allah'dan gaýry ýoluna sarp etdi. Şirken biz näme diýdik Allah'ın hakkında edilmeli ibadaty. Istenlik bir görnüşini Allah'dan gaýry ýoluna sarp etdiň. Näme şu sarp etmekligiň bilen eýýäm sen şirke düşdüň diýär. O sarp edilen adamın kimdigine, nämedigine seyretmesizden. Inni. Bul nezerine nämedigini bilip, nezerem näme ibadet eken. Enne näme, inniki ibadet näme olam el-khawfu diýär. Gorkmak.